daşlaşandık. Ona karşıdık. Biz onun düşmanıdık. Ama düşmanı için canını veren adam var mı? Kadırlı dost, bu ayet menin durmuşumu şeyle güçlü üytketti. Men düşman kam, Hudayı tanaman vaqtım, günahların içinde yaşayan vaqtım. Ol menin için öldü ve öz canını verdi. Bu mana Hudayın söygüsüne düşünmege, Hudaya qaydıp gelmege, onun huzurunda yaşamaga, ona iman etmege itergi verdi. Belki senem şeyle yağdaydasın hazır. Huday sana yüzleniyor. Belki sen günahların içinde yaşayansın. Geleceğe bolan umidin yoktur. Näme edip nire gideceğini bilyen değilsin. Belki günah şeyle derecede senin durmuşun hapalandır. Belki sen ähli zadını yitirensin. Maşkalanı yitirensin. İşini yitirensin. Öz yakınların bilen ara katnaşını yitirensin. Belki şeyle hapalıkların içinde, şeyle yağdayda hiç bir çıkalga görýän dälsin. Hudaý sana öz söýgüsü bilen yüzlenýär. Senin şol bolan ýerinde, häzirki duran ýerinde Hudaý seni şol boluşyna söýýär. Hudaý senin üçin özüniň ýekece ogly bolan İsa Mesih'i senin günahların üçin berdi. Ona iman et. Onun söýgüsini kabul et. Senin hem durmuşyň üýtkär. Sebäbi sen Hudaýyň yaradanı. Sen onun keşpine göre yaradyldın. O seni güçlü söýýär. Hudaý kimin seni güçlü söýýän hiç kim yok. Hawa sen gowy bolsaň söýerler. Gowuluk etseň seni gowy görerler. Ýagşylyk etseň il içinde seni söýerler. Sana hormat ederler. Emma günahların içinde yaşayan wagtynda seni hiç haçan hiç kim söýmez. Sebäbi dünýäniň söýgüsi şertli söýgüdür. Diňe eden işlerine esaslanýan söýgüdür. Gowuluk etseň söýülýän, erwetlik etseň ýigrenilýän. Emma Hudaý dünýä ýaly söýmeýär. Hudaý şertsiz. Nähil bolsaň, senin bolşuňa seyretmezden seni söýýär. Onun söýgüsini kabul et. Yankı öýünden giden oğlana qaydyp geleli. Atası onu söýýärdi. Atası ona garaşýardy. Emma oğul gorku we günah duýgusy bilen ýaşaýardy. Emma atası ona sowgat berýär. O sowgat onun durmuşyny üýtkedýär. Aslında biz günah edip kimdir birine karşı yamanlık eden olsak, ol adamdan hiç haçan sowgada beklemeýäs. Garaşmaýas sowgada. Sen şeýle ýagdaýda bolup gördüňmü? Erwetliğin içinde günahda ýaşaýarkaň, kimdir birine uly karşı günah ettiň, aldadyň, ogurladyň ýa-da uruş ettiň, jenjel ettiň. Adamlar şol adam sana gelip sowgat berermi? Yok. Sen ondan sowgada bekleýänmi, garaşýanmy? Yok. Sen ondan ceza garaşýan. Sen ondan ar almasyna garaşýan. Maňa erwetlik ederke diýip ol adamdan hemişe gaçýan. Emma Hudaý ceza vermek isleýän bolsa, senden menden ar almak isleýän bolsa, onu Hudaý häzir edip bilerdi. Emma Hudaý beýle ýagdaýda däl. Onun ýüregi ağlaýar. Onun ýüregi sana, maňa garaşýar. Ol ceza berjek diýse sen onun gözünden kaçıp hiç yere gutulmarsın. İncilde yazılan göklere gitsem sen otaydı. Yerin aşağına girsem sen otaydı. Gizlener ýaly, senin huzurundan gizlener ýaly hiç bir yer yok diýip yazılan. Emma Hudaý ceza berip bilýänem bolsa, sana ceza vermek islemeýär. Ol sana öz oğluny senin günahların üçin berdi. Sana ebedi ýaşaýyşy, cennetdäki ýaşaýyşy sana sowgat berýär. Onu kabul et.
senin durmuşuňy üýtkär. Ol sana täze ýaşaýyş bermek isleýär. Seni bagyşlamak isleýär. Senin yitiren ähli zatlaryňy sana gaýtaryp bermek isleýär. İsa şeýle diýär: Men yol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim atama barıp bilmez diýär. Yine de İncilde yazılan: Men size guruply ýaşaýyş bermek üçin geldim. Guruply ýaşaýyş diýende biz adamlar nämeni göz öňüne getirýäris? Pully, awraýly, ýokary derejeli işli, maşinly, öýli, jaýly, maddi zatlar göz öňüne getirýäs. Hawa, bu guruply ýaşaýyş. Emma İncildäki guruply ýaşaýyş, Hudaýyň niýeti, senin meniň durmuşymdaky niýeti. Ruhu manydan dolu, parahatlykdan, söýgüden, kiçi göňlülükden, yumşaklykdan, şeýle zatlardan dolu ýaşaýyş bermek isleýär. Bütünle doluluk ýaşaýyşyny bermek isleýär. Gowy gatnaşykdan, gowy maşgaladan şeýle ýaşaýyşy Hudaý sana bermek isleýär. Näme üçin guruply ýaşaýyş ýok? Gadyrly dost, guruply ýaşaýyş Hudaýyň huzurunda. Ol İsa Mesihde onu sana bermek isleýär. Günäleriň netijesinde sen ol ýaşaýyşy görüp bilmeýän. Sen onu kabul edip bilmeýän. Şoň üçin nädip almaly bu ýaşaýyşy diýen sorak ýüze çykmagy mümkin. Günäleriň boyun alda Hudaýyň ýanyna gel. İsa Mesih'i halaskäriň we Rebbin hökmünde kabul et. Ol sana öz mukaddes ruhuny, özüniň gökten gelen guruply ýaşaýyşyny sana hökman berer. İncilde yazılan ol gapyda durup eşigi kakýar. İsa şeýle diýär: Kim meniň sesimi eşitip gapyny açsa, men içerik girerin. Onun bilen damagy ýerin. Onu hiç haçan terk etmerin diýip yazılan. Gadyrly dost, sende şeýle pursat bar. Sende bir şeýle mümkinçilik bar. İsa'ny ýüregiňe kabul et. Eger isleýän bolsaň men häzir doga etmege, sana bunu etmege kömek etmek isleýän. Eger meniň aýdýan zatlarym seniň ýüregiňden turýan bolsa, onda şeýle sözler bilen Hudaýa ýüzlenip bilýän. Gudraty üçin Hudaýym, sana minnettar. Senin eden işlerin üçin men sana köp minnettar Hudaýym. Meniň günälerim üçin, oğlun İsa Mesih'i iýbereliň üçin minnettar. Men günälerim üçin towba edýärin. Senin iýberen halaskäriň İsa Mesih'i ýüregime kabul edýärin. Meniň ýüregime gir, meniň ýüregimiň gapysyny açýaryn. Meniň durmuşymy özgärt. Maňa täze ýaşaýyş ber. Meni öz isleýişiň ýaly edip terbiýele. İsa Mesih'iň ady bilen. Amin. Eger sen şeýle sözler bilen ýüzlenen bolsaň, onda Hudaý seniň durmuşyňa girdi. Sen mukaddes ruhtan, sen gökten doguldun. Köne zatlar geçti. Indi sende täze ýaşaýyş bar. Hudaýyň ruhu seniň ýüregiňe girdi. Seniň ýüregiňde ýaşaýar. Sen täzeden doguldun. Sen täze adam. Indi Hudaýy agtar. Hudaý bilen ýakynlaş. Ol seni hiç haçan terk etmez. Hudaýyň sözü bolan İncili oka. Hudaýa dilek et. Ol seniň durmuşyňda etjek planlary, seniň durmuşyňda nähili ajaýyp planlarynyň barlygyny sana gün-günden açyk görkezer. Hudaý seni bereketlesin. Eger sen biziň bilen gatnaşyk etmek isleseň, bize öz pikirlerini yazmak isleseň, yine de İsa barada köpürak bilmek isleseň, onda bize hat yazıp bilýän. Ekranda görýän web saytyna girip bilýän. O taýda sen täze hakykatlary okap bilersiň. Elektron poçta arkaly bize hat yazıp bilersiň. Öz pikirlerini, öz soralaryny yaz. Biz sana jogap bereriz. Seniň bilen gatnaşykda bolmak isleýäs. Hudaý seni bereketlesin diýip, seniň üçin hemişe dilek etmek isleýäs. Amin.